Men adım Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediğinden habersiz geçti. Adamlar hakkını aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yerlenmedi. Arkamda tonlap güne toplantı da İza yüzlerce hakkını yen adamdan mıqaldandığını bilmeyelim. Yöne bun Qaqamın yakınına başımdan geçen vakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zady gurşayan şol rahmet kapydy ahyry men üçinem açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Düğün giyce köçe oğlançıklarının arasında bolan yakalaşıkta Yusuf Tağlam adlı oğlançık yaralanını. Senin yekece zat isleyen, yekece zat. Bana ruhsat ber. Men ulu yanlışlık koyverdim eydiyen. Görürsün bu umidsizlikten oğudur. Näme etjek bolýan ay? Öň sen menden näme soraýadym? Öý. Inni sen öýüm bolar. Soň dergede tarap ılgady. Soňa jeýdip depdi bolýan. O näme? Näde etýän ay? Üstaşyr depmek, pele bara dünýä berli oýunçy. Şoň emelle uçjan ýallar. Dur Yusupcan, dur. Bahardady kuli şok etdiňiz-de. Ýör taşarda görkezin. Bolýa. Ýör çarpy. Murat. Murat. Oğlum saçaga ayıracak gele. Ferhat nähil ýokka. Şeýtmeli. Ona menem öňürýän. Meni galat et. Kaka meni galat et. Kaka meni berden galat et. Kaka. Yok. Yok. Murat.
Näme eje? Oğlum çağılar kaptırlak dükkanın aynasyny nöpdürler. Gör gaýsan oğlum. Kim? Bizinkilermi? Hawa, Yusuf bilen eti. Çınım daý attanlykda bolaydy. Gaýdyp beýtmer Hasan naý. Dedim ulluňyz ýokmy oglum? Murat daý bar. Onda Murat gelsin, görüberýär. Men şonu sizden sorar. Näme boldy Hasan ağa? Aynasyny döwdük. Attanlykda bolaydy çynymyz. Näme bular haýkuşeden ok Murat? Heret aýnamam döwdiler. Ey Allah, indi çykdyjem kim töler meňe? Bilýän moňa näçe durýanny? Ol üýtgeçi aýna. Bolýa töler Hasan ağa. Şoňla tölecek bolýanmy? Murat ağa özüm töler. Näde tölecek? Sen goşulma Yusuf. Ağam aynan döwenmen. Pulunam özüm tölerin. İşlerin hyzmat ederin bolmazmy? Töler daý bolýarmy? Onsoňam sana kömekçim gerek ekeni. Men okuw başlaýança işlerin, okuwdan boş wagtlamam işlerin bolýarmy? Bolýa, görüberer. Menem işlejek. Näme? He? Erteriň haýyrly bolsun, Ibrahim ağa, arma gör. Erteriň haýyr Murat. Aýdanyň gelsin. Agam maňa ruhsat berermi? Ulu alyp gitjek. Allah ýol berse agşam ara ger. Bolýa gidiber. Başyňa düşmede düşünmek kyn. Yer bolýa gidiber. Menini berdi. Hawol. Oho, ahir bejeripsiňiz o. Nire? Netip bolsa köýüne agam ödülecek. Bäriň wak Murat. Ibrahim ağa berdi dep ýene öwünmi? Heret, ýene onu gaçyrarsyň. Ol iş Ibrahim ağa bilen men aramdaky mesele. Suna, ol seni alada goýmasyn. Bolýa tawa. Salam. Salam. Hasanýanmy? Hawa, gaty jagal. Hasanam gel düşüreýin. Bir gün ruhsat alym. Garalar öýüniň birini meýle tin işleýän. Ýoluň ters bolýar. Bolmaz, bolmaz. Men ani bir gerek bilen sana peýdamy degsin ha. Sen nire barýadyň? Men birini gözleýän. Gel ani gel men. Ýagşy dilekde öler merwe. Netip bolsa Behram ağa bilen oň ogluny tapar. İnşallah. Behram ağa. Näme? Murat köşeş. Behram ağa. Murat, berden emşdiýär. Gaýrat edip men dinleň. Allahyň golda bolan sen tapdym. Dinleň aýçyklatdym bar. Sen diňlätim gelen o kim bol? Behram ağa. Murat, Dur gardaş, nire var ya? Behram ağa. Siz kim? o men Nädir gelýän? Cenap, bolýasyň mesele ýok. öňümü bilýäňiz. Behram ağa. Behram ağa. Etmişiň ýagyndan çykardyňmy?
çıkaramak. Bollumni. Şu pencereden girmeli. Ojol. Tayyar mı? Kaka, men onu edesim gelene. Kaka, Hani hayş ediyen. erkek adam ağlamaz. İçeri girip kapıyına çağırgın. Hiç sat olmaz. Eşleyen beni. Eşittim. Ançı koy yere. Vakt yitirmeli. Kaka, men taşlap gitmeyin bolya. Bolya. Oho, içeride de doğulacak mı Araken? Oğlum. Kaka, men taşlap gitme. Bolya oğlum. Kaka, men taşlama kaka. Biderek evlenmesene, çağağıdır, yanlışıktır deyip tapardın da, Kaka, yürü. men taşlap gitme. Olmaz. Kadir. Düşünen okmay, çağı da şey deyiptir diyerdin. Gidip bu elimden al kayda ayar. Kaka, men taşlap gitme. Burada diyecek ola diyalan diyerdin. Olmaz. Kaka, men taşlama. Şunşa yıldan soň näme üçin ýanyma geldim? Tutsuhana düşdüm. Tawba etdim, cezam çekdim. Oglumy ýitirdim. Kadir aradan çıktı mı? Oň üçin men öldüm. Şoňundan soň gaýdyp meni göreti gelmedi. Men üçin sen ýok diýdi. Näçe ýyl boldy? Nerdedigine bilemok, sen zararly, sen etdiň. Innem berden gummol. Uruta detsen, geçmişim ýatdan çykaryp öz düşegimde ölüp diýinayım. Behram ağa, menim tawba etdim. Şoň üçin sen ötünjüň almaga geldim. Käşke şoň tutsuhana düşen bolsadym, käşke ýeki ýerip seni bekitmedik bolsadym. Menden rady bol. Näme diýdiňe deýin, guluň bolaýyn, haýş edýän, meni bagyşlagym. Sana gummol Lilya. Murat. Murat, Yok. Murat. Behram ağa, Näme diýdim men? menden rady bol. Birden olaydy. Atlanykda boldy. Ýalbarýan meni bagyşla Murat. Menden rady bol ağam. Bolya. Senden razydyr. Bolya Murat. Murat. Ýol berim. Atlanykda olaydy. Atlanykda olaydy diýen. Murat, biz taşlap gitme, gayrat et Murat. Atlanykda olaydy oglum. Gynanma melek daýdy. Murat daý men taşlap gitmez. Murat, näme bol kaýa? Köşeştuna. Allah'ım özüň şifa berýär. Köşeştuna. Emmek bolup sowulsun melek daýda. Näme habar? Garaşyp otyrt Ibrahim. Ýanyna merwe bar. O nähil beýle bolupdyr? Basgançakdan ýykylypdyr dawak. Görýäni näme aýdyrmadyr. Suna, Allah'ın hak üçin gürleme, Allah'ın hak üçin. Melek hanım, Allah şifa bersin. Oň ýagdaý nähili? Köşeşim gorkoradat ýok. Birak tartyn ýetipdir. Ne diýip bolsa gowlaşar. Hudaýa şükür. Murat, oglum. Ece. Kadir tapın. Ece, Kadir tapın. Behram ağam, oğlun tapın, gayrat edin. Sen ýadama Murat. Hiret hemmämiz berdi. Berur işleri özümüz eder. Tezi özüm düşünürüm, alad etme. Hani ýa? Onu tapın. Oğlum ne edip tapar ka? Tapmadyna, onu özüm taparyn bolýan, oň atasynyň adyny näme? Kadir Akgüz. Onu hökman tapar. Hani durun beni bölüme gideyin. Oğlanlar görüştürsünler. Bolya.
Menem çağırıp dükana varayım. Hani yürüm çağırır. Terkerden. Sizin diýişiňizde ýaly hata alınıpdyr. Ol kimin näme eken? Sicili temiz. Mehmanhanan dolanyrjysy. Ine de mehmanhanan salgysy. Sağ ol. Gator kuzum. Näme oldu, dilin ýutdyňmy? Behramaga gaty gynandymy? Erwet gorkdy, näme etjegini bilmedi. Oğul nähil bolarka? Kim bilýär näçe el bäri görmeýänne? Sen oňa aladasyny etme. Oň üçin ýöregde topar döredirler. O nähili? Sen ejeň, men kakam, hatta suna da şol işiň ýerine. Sen geň adam. Adamlara geň taň işler etdirip bilýän. Ahir tapdym. Nirede eken? Şu töwerekde bir mehmanhanaň dolanyrjy eken. Onda da kaşan mehmanhanaň, tejilidi temiz. Ýagny hakaty ala däl. Onda gidelle. Elbetde gideliň, baş ötüne. Menim gitsem bormy? Belki kömegim deger. Hökman näl gyzdym. Murat ýerine men öňkärim. Onu gyzyklandyrýan zat menim gyzyklandyrýar. Bolýa. Ýör. Ýöne seret. Eger görüň ogoşula aýsam düşündirşiň alaryn. Belip goý, baş ötüne. Baş ötüne. Nähil kömek gerekdi? Dolanyrjyňy Kadir Akbyd gerekdi. Öýde bärdimi? Kadir Bey toýaladaty bilen jenap. Baş üstüne. Ýörüm. Ýerim. Baş üstüne jenap. Ahyrky gülüme moýdum. Kadir Bey salam. Baş üstüne näme hyzmat? Ha, biz Biz sen kakan Dur ahir gyýdym dursana. Bizim hem toýaladamyz barda, şo arada gürleşäjekdik. Ha, bolup bilýär. Bu görýän taýynlygymyz. Hut men öz toýma taýýarlyk. howu ören. Gat gowy. Mögüdümiň ahyryna çenli boşgun ýok. Giýjak alaýdyňyz ýa-Allah. Beýtmeseňiz läň. Ay näçek, beýle bolsa saglyk bolsun. Saglyk bolsa bolýar. Gelindigim geldi. Urusa jetseňiz, işiňizleri bolsun. Sag bolun, baş etine. Men bu gyzyny ýerde gördüm kem. Hoş geldiňiz diýdim. Serkerden näme men tirteklep dursunňyz da? Ýeki sözüm aýtdyrmadyňyz. Haw gyýdym, diliňi sakla ahyry. Menim bir zat bilýändir. Dogurdanam näme işler? Diýmek Kadir Bey öýlenýän bolsa, benim toýuny ajaýyp toý sowgadyny getirelim. Çeýle gowunyny kakasyndan gow sowgat bolar öýdemek. Howu gowy pikir. Gow tapdyňyz Asymmek. Men bu gyzy gowy tanýan. Bir tapyr işe göre adamlar gelmeli. Şolaram gelse aklat gülýär bolýar. Ýerde gördüm kem. Näme üçin entegim arkan gaýşaňa düşünemokly? Jenap, men o ýere barsam gelişiksiz bolar. Gulagat kardaş. Öz wagtynda sen beýle düzüp adam däl ekeniň. Düşnükli ýöne resmi bukçaň gördük. Uzak wagt bäri ýeki ýalňyşlygym bermänsiň. Näme üçin utanýaň ha? Kadir'in bugün bagtlygyny. Ýok bolmaz. Belki hasam begener. Siz ýaşly adam, ilkinji adam etmek siziň paýyňyza. Bilmedim de. Hay beýtmesene gadardan. Hemmemizem çağıl olduk gördük ha. Şeýle unna barlar ahyry. Bolýarmy? Nähili? Diýinciň allyňmy? Inni gowy.
Hatam oglaşarsın. Bizimkiler etliş bitiripdirler. Näme boldy? Kadir'in toyu var eken. Kakatyn şo ýere eltip garaşylmadyk soğut etjek bolýar. Näme? Dur edýäniň näme? Yat. Kadir kakatyny şu görnüşde görse näme boljagyny bilýärmi? Goýber Merwe. Dur. Eltmesinler. Ya, Gelin bilen yigidi nikah aýyljak stolyň başyna çagarýar. Sen mi? Oğlum. Oglum diýämi? Sen näme ýüzüňe bärik geldin ha? Oğlum, dinle. Biziň äm gören adam emizler. Sen berde näme işleýän? udalar tanışýarlar öýdýän. Bu adam kim Kadir? Kadir. Bu adamyň gyýyny öýlenýärmi? Bu adam barp ýatan ýalançy. Men gyýdymyň toýuna gelip biderek sözler aýdar ýaly sen kim? Kim sen? Pul oglajak bilen kezzapmy? Men Kadir'in hakaty. Bu ýerde ýalan söýleýän bar bolsa, olam şu oglum diýen adamyň anammy tindirdi. Şeýle ýagdaýda men bu toýuň dowam etmeni urhat berip bilmen. İsmetdi. Gurlaşmak bolarmy? Oglum. Ýok, gurlaşyp bilmer. Men ýalança berer ýal gyýdym ýok. Istesine de şoň ýar adamyň ogly bolsa. Yer taşaryk çykary. Ýör aýsyň gideli. Ýör. İsmetdi. Ýalla men bu gyzy nerden tanaýana? Sen men üçin bir çak aradan çykdyň. Kadir. Ýöne häzir ýene bir ýerde gördüm. Kadir, eşdiýäň men Teret. Kadir, men ol adam tanaýan. Saňa ruhsat bermen. Gowulma degseňem sen men oglumsyň. Saňa ruhsat bermen Kadir. Kadir dur, eşdiýäň Kadir. Seresene ullu kanım arat. Hawa. Hani gel, berde dur ola. Gelsene. Efe, o yere näme boldy? Bilem o. Nire var ýaz? Dur bir min. Ýöre diýilýär, ýer gidýär. Bir durur ýalyl. Barda bir şey çykdy. Eýse indi näme dersin? Garaşymy ýal gitmän üçin oturup gaýtadan meýilleşdirer. Ýörnem. Taksi. Gel. Näme meýilleşdirmesi? O giden gelin näme? Bilem o. Ýöne biler. İşdiýäňde çykardym. Başysyny o berde. Taw bolum. Başysyny. Bekram mew. Oglum. Bir kal gurlaşyp bolarmy ha? Elbette gel. Gel otur şu ýerde. Gel. Oglum sen goýsaňyzla. Näme üçin? Sen men oglum ahyry. Hawa gan tarapdan. Dogry şunça ýyllar soň şoňa da şu bilen men romak bu arda. Bardatlar şekmi? Gerek däl. Çay, pay, başga bir zat Teret bizde gaty goýja tüýjüler gerek däl ýa. Diňe bir zat aýtjak. Haýş edýän, men ýyňdan barma. Bolýarmy? Kölege salma. Näme üçin beýdýän oglum? Sebäbi şeýle pikir edýän. Seni göresim gelenok. Sen hakdaky ýatlamalary. Sen ýatlatýan her bir zaty göresim gelenok. Ýöne senden ötünüş sorasym gelýär oglum. Inni gaty geç. O warady meni şu ýerde taşlap gaçan magalyň pikirlenmelekini. Ýöne men baryp seni aljaktym. Ýygyma dolanyp aljaktym. Boş görüň. Nähil aljaktyn? Yumruk ýalçagan nähil günet aldyň? Sen zirarly ogry boldum. Ýöne men tawp etdim. Ýöne men derdime yaramady. Her nabi ýurtda gadyryň bilýän. Çiýsüýt emmedik adamlar bar. Allah jana şükür ba. Her kim sen ýaly. Şo Murat diýilýän ýollaşyň ýaly wujdansyz däl. Murat, Allah ýal hawarsyň ony.
Teň ýanyňa barmagy kömek eden şol. Ödüň alaýyk dal. Murady görseň, näme diýjek bolýanymy düşünürdiň. Ol bütünlüği başga adam bolupdyr. O nirede? Ha? Men şeýle bolsa, toýumy piçoga çykarmak üçin oňam gelmegine garaşaýyn. Ýykylly oglum, ýykylly, hastahanada. Menden ötünjini almak üçin ýydymdan gelenne tassanam helak bolup oglum. Goý menem sen üçin öleýin. Gerek bolsa taňa ödüm bagyşlaýyn oglum. Ulagaz. Senden ýekeje haýyşym ýydyma düşme. Men ömürmi garaladyň. Bolmanyna maşgala gurmagyma päs gelberme. Onsoňam ýydyma polisiýanam salypdyň. Meňinni durmuşymy weýran etjek bolma. Kadir. Izmet kezzab adam oglum. Onu ödüň. Ha? Ödüň näme akça guşmy? Serkerdem gözleýän zadyňy şu ýerden tapyp bilersiňiz. Bir jemant. Ona ehli. Aho, bulaň üçin bir zat tapandan geçen özüň etip geçýär. 25 ýyldan öňkü hata başlary henüz kompýutere geçirip ýetişemdik Serkerdem. Şoň üçin şu ýerden gözlemeli bolsaňyz. Menmi? Men teretmelimi? Atym baş Serkerdemi? Düzgün şeýle baş Serkerdem. Hoş geldiniz cenab. Hoş gördük. Hoş geldiniz Kadir bey. Hoş gördük. Ýagdaýlar nähili? Sağ olun cenab, sağ olun. Aysu. Ýagşymy Aysu? Ýagşy sağ bolun. Ulagaz Aysu. Ýagdaýlaryň şeýle bolmagyny men islämokdum. Şeýle boldy da. Ýöne sen günäň ýok. Aslynda ba. Kakaňa hakykaty aýtmalym. Ýagdaý bolşýar düşündirmelim. Häzir näme etjegim bilemok. Ötünüş toraýa. Kadir, men kakam däl. Senim kakam bilen dälle men bilen durmuş orýa. Kakaňa garamazdanmy? Kakama garamazdan. Sebäbi. Aysu, Ferhat. Eger sen bilen durmuş kurjak bolsam, muň hakykatdanam şeýle bolmagyny isleýär. Maňa ulagaz Kadir dinle. Kadir. Men saňa aýdasym gelýän zatlar. Aysun. Şeýle geleniň kakam bilýärmi? Saňa hata okumak men borjum däl. Emir bir jemant. Kadir, maşgalarymyzy bilýän. Kakamyň düzgün nähil gowurýanyny özüň bilýän. Häzir bu işler ýola düşýänçe doganymy adar berme. Aysun, ýür. Näme bolýanyny bilýänsiň. Aysun, bir zat aýtjak diýdiňa. Emir bir jemant ygtyýar edermi? Bolýar. Men seni ören söýýän Kadir. Hatice? Sen Aysun hanım mı ya Hatice mi? Hatice, men tanamadyň diýen. Wah, şu bukçalar şeýdip goýanyňam, bärik getirip dağadyp taşlanyňam. Wah. Bulaň baryny bärik türüp getirip ýeken tertip etsem de, muňa tere de ýer şu boljak zatma. Vay bo.
işini qaralan 7 ýaşyndaky Kadir Akgüdüň hosarlyk hukugynyň oğlanjygyň oğurluk maksady bilen öýüne girjek bolan adamy mehmanhanalar kökeniniň eýdi Ahmet Güldür'e berilmegine. Muňa teretler Ahmet Güldür diýilen adamyň durmuşy kino ýadyla. Oğlu aradan çykypdyr. Soň öýüne oğurluk üçin giren çağan oğurluk alypdyr. Bäýbä, onu adam edip ýetişdiripdir. Kadiri ýetişdiripdir. Bäýbo. Soň näme şol altın yürekli Ahmet Güler mundan 5 ýylyň aradan çykypdyr. Şeýle ýagdaýda ähli emlek Kadiri garypdyr. Bäýbä. Demek şol äpet mehmanhana Kadiriňki da häzir. Bu bolýan işleri teretle. Bolýan ha oturduk, han aýdy beriň. Näme diýjek bolýanymy bileňokmy? Bilemok. Han aýt. Seň adyň Hatijamy ýa ýok? Ýok. Şeýle. Sen biziň nedimagymyzyň aýdy ahry. Sen bir doganyň amady. Sen biziň ýakynymyzda ýaşaýadyň. Soň men durmuşa çykyp gitdim. Men geç adamlaram bolýa, sen garşdyrýan. Wagtym ýok, häzir ruhsat ediň. Ýok. Sen Hatija bolmaly. Nedimagan gaýda Hatija. Näme üçin beýle allawçylyk işine başuranyňy Allah bilýär. Ýöne elbetde mehmanhana adam başyna aýlap bilýär. Ýagny şu döwürde menem senden bir zata garaşdym. Ýöne men senden garaşan zatymy sen özüň bilýän, düşünýänsiňle. Sen meni razy etseň, menem onunla gurlap bermen. Näçe sorýan? Siz näme oparjak bolýaňyz? Men beýle pikirim ýok. Men Kadir söýýän. Oňa şüphem ýok. Şonça pully adamy kim söýmer? Gepiňi uzaltmada näçe sorýanyň aýt. Näçe köp düşek bolsa? Şonça. Melik hanım, sizi bu yerlere haýdy şemal oklady. Sizin kömegiňiz gerek. Maňa kömek edermisiňiz? Onu siz maňa kömek edip bilersiňizmi? Oglum meni ýigrenýär. Owur keza oň gyzyna öýlenjek bolýar. Onda bu meseleni Asymbeý bile gürleşeliň. Oň hökman bir gowy pikir bardyr. Ýok durum, Melik hanım. Men muny ýeki özüm çözmeli. Oglumyň hasam meter gorkmagyny islämok. Berdin amma? Anha şu jaýda ýaşaýarlar. Berdi ýaşaýarlar, nerden bilýän? Kelläň işletmeli gardaş, o biziň müşterimiz. Onu näme eder? İşimiz eder, hyzmatymyz değil. Sen nädip tuturluň? Nädip beli ýalňyşlyk goýberýäň? Nädip? Men adam Hatija. Adım tutup goýgyrdy. Menim feretdim, näme deýin? Sen muň bize näçe düşýäni bilýänmi? Gyýdymyzyň bir edeni işine begenermiň? Kadir magşuk boldy, magşuk. Tamsyk seni söýýän dip ölüp öçüp barýar ol. Bize diňe şu ýeten noktada. Onsuzdan başymyz belaly. Sen şu arada oýlandyňmy? Şu Behram diýilen haramzada da toýup, ýany polisiýaly geldi. Aýda näme? Kelläň işleden okmy? Kapat eret. Tallanjyramy? Ha, tüýjümiş. Suw sargapsyňyz. Aşgana aşakda aşağı yakıdın. Suw sargadyňmy? Ha, o sargadım. Yani onum senden sorum olmy. Senden burada sorumagada çekinýän mene. Besir. Yok, besir däl. Şo suna diýilýän samsyk aýaly özüňi näme tanydanyňy düşünemok. Hamala biziň pulumyz şoğup ýatan ýaly. Oňa da pul bermelini. Ahyryny aýtjak adam ya adam bol. Hatije ya da Kadir'in pullaryny ýadyňdan çykar. Kadir'in puluna tutan men näl özüň. Siz näme işleýäňiz? İşiňiz gutarmadymy? Gutardy. Boşuna mallyk. Gowda ony, uğran. Ýör.
Näçe pul torya? Kadir dilen oğlançığı katı bayağı adam esirip ululdypdyr. Oğulluk alypdyr. Belki şoň üçin bol hakykatyny göretip gelýänler. Şeýledämki? Ýok serkirdem. Bu sebäp däl. Behram ağan aýdyşyna görä İsmet ýagny gaýnata boljak. Owa? Gaty gowy adam bolmaly däl. Elbetde, şeýle bolmak ahmal. Bu oğlan işlerini ören ýaýbaňlandyrypdyr. Kakalygynyň baýlygyna baýlyk goşupdyr. Kim bilýär, belki büýük kanun ýollary bilen şeý diýendir. Belki ol İsmet diýlen adam bilen şärikdeşdir. Öz kakalygynyň indi dogry ýoly düşünni bilýär. Şoň üçin oň barmagy Kadyry birahat etdi. Belki baýlygyny şärik bolar öýdendir. Ýöne Behram beýle adam däl ahyry. Kadyryny bilen hoja. Şu gün Kadir Behram'ın ýanyna barypdyr, meni iýdeme diýipdir. Başga näme gerek? Demek kakady işine goşular öýdýär. Towatda köýeni ogurdur da, bir gedegeden işine biçet etpiler. Bu iş beýle ýöne köýdär terkirdem. Men pikirimçe bu işde başga bir buraşyk bar boly nämeke? Murat daý. Oş oglum. Oglum, duruň näme boldy? Bäri hastahana ahyry. Biz öğrendiğin zatları istik. Sınadaydı hakkınna. On sana mana o öğlenecek yut var da Kadir. Birem şu gelin bilen kakası var ha. Allahcan, başka çärem almady. Mun etmedem oğlumun öňündäki borjum müň etse ulolar. Sen meni bağışla. Bağışla hem niyetim päget. Amin. Of. Şeýle mi Hatice hanım? Bolýa, özüň gör. Niýetiň paş bolansaň näde ýerkäň, ha? Oturgydım. Görýän bolyn. Bu işlerden başyň çykana goýdýan. Ýogsa bu sapançaň, çagy oýunjogyndan başga zat däldigini bilerdiň ahyry. Soňra meni al gojalaşan kişini pytyp taşlardyň. Beýtmediň. Diýmek bu işlere pikir etsim ýaly ustat dälekeni. Bu ýeriň niredigini bilýärmi? Bu harawaçylyk men ýagdaýmy görkezip durandyr. Şonça günäden, haramdan soň men ruhy dünýäm şundan tapawutlananok. Ýöne harawada bolsa, bu ýer bir ibadatxana, her bir adam ýaly. Her bir adam başyna nä iş düşdi düşdün. İçinde Allah'dan bir böleci öterýändir. Ahir bir gün Allah jana tarap dönjek üçin her bir adam gymmatlydyr. Gaýdym. Bu zatlar maňa näme üçin aýdýaň?
Adam netihaty öz nefsine etýändir. Ýagdaý gowlaram ondan peýdalantyn nep. Men çaqlaýşymça senem ýagdaýyň netihat almagy mätäç. On soňam sen henir men ýaly haraba döneňok. Sen henir ýoluň başlanajyna. Menden taňa näme gerek? Özüň üçinem, Kadir üçinem dogry iş et. Sen bilmeýän zatlaň bar. Aňsat däl. Senem bilýän zadyň bar gyýdym. Hiç bir zat şu edýäniň ýaly kynal. Şunu ýatdan çykarma. Borda her hal bu iş çözülür. Ya eyle olur ya beyle. Seni öldürürler. Kaka, aytun yok. Dün gece öýe gelmendir. Düşügüm ütgemendir. Sen aýdýanyň näme? Sana bu samsyk gydyň ütbelen guýa girip bolmaz diýmenmidim? Gidip muny özüm göreýin. Wah, aytun, men bilen oýnatjak bolýan bolsaň, sana puşman etdirerin. İsmet ağa? Maňa utanman İsmet ağa diýýänmi? Men gyýdym nerede? Näme? Näme bol İsmet ağa? Aytun berde de. Gyýdym diýil, iýje öýe gelmedi. Taňa ananyp bolmajan öňüme aňýadym. Oň taşynyň taryna ziýan ýetirilmegine ygtyýar bermen. Gyýdymy näme etdiň? Näme etdiň? Bolly iş gutardy, bollymy? İsmet ağa bir jymyn. Gutardy diýän Kadir, gutardy. Eger gyýdymyň gitmegine sen ýa kakyň el bar bolaýsa, ikiňde de puşman etdirin, bilip goý. İsmet ağa, kulak atın. İsmet ağa. Sana söz berýän. Deret. Eger muny kakymyň günäsi baý bolsa, onu öz elim bilen öldür. Öz elim bilen. İsmet ağa. Kadir be, ertiriňiz haýyrly. Size gelinliňiz barada gymmatly maglumat aýtmaga geldim. Sen kim bolsun? Bu işler bilen sen näme baglanşyň Men bar? Murat ýalňydyň öň haýaly. Ha, Murat. Näme üçin ýadyma düşmedik ha? Kadir nerede? Ola samsyga ken gitdi. Nire etdi gyýdym. Şo Hatice diýilen aýalle durmuş gurmaga nire bolsun. Sana anan favormy ka bilmedim de. Näme üçin? Diýen edersiň diýip men pikir edemokdum. Lokmanyň aýdyny eşitdim. Merwe, turma diýen bola turman. Ana şonu eşitdenine ananyp bilemok. Murat ýalňy Lukmanyň diýenini diýär. Kellem degen soň aklym ýerine geläýdi. Ýuwaş. Onda men gidýän. Senim diýinjiň bar. Kadir, Aysun nerede? Aysun nerede? Sen ýeşiňmi? Kakam bilen dilleşdiň gerek. İki tane galtaman. Öňkü aýalyňa ýedim atalyn. sunanymy? Gulagat. Sen kakyňy tanaňok. Betet, maňa takal okuma. Men siziň içiňizi bilýän. Ýöne menim etjegim bilýändir. Kadir, näme etjek bolýan? Köşeş. Innu o garry durmuşuma peýat gel berip bilmez. Bu iş bir ýüzli bolar. Kadir. Kaka oğuy nerede? Men näme bileýin ay? Kaçan molaýmasyn? Nire gaçdym? Damary bize daňyl ahyry. Netijesini gözden salar öýdýänmi? Ola şeýle bolýan.
Hey Allah, ini näme derkak? Näme derkak? Kim ol? Bu şu polisiýa, gaň döýdüýän haramzada, anyk bilipdir. Muň toň gowdal kakan kaçaly. Hirak bol kaka. Durun! Bir işe men orangdok. Hiç da adam orangdok. Belgiden aldyňyzmy? Görüp geçmedik Serkerdem. Yetişen bolsaňyz geň görjekdim. Gördüňiz-de bir gedek. Gördüňiz-de bir gedek. Aysun, men kakaň. Men ne sen gatygy wurýan dadyň oglum. Men sen ogluň däl. Tapmasyn diýip dile gediber. Gaýgatma oglum, taparsyň. Häzir aýtjak germe gelersiň. Senden soň haýşym şu. Barar. Ýöne iýdilige garaşma. Gelýär. Belki onu ahyrky gedek görür. Sen dogry iş ederdiň diýip pikir edýän. Gözleriňden Murat Derman. Murat. Uy. Köçede sen nämişiň bar? Sona sen maňa adam şekilli düşündir. Kaderi näme diýdim? Of, yeri, näme diýin? Sona eşidiýäňmi? Aýt. Hoş geldin. Sen närik girdin? Sen Behramdan näde kaçdın? İçerideki üçün näme bedýän işdiň ähleti? Şeýle gutaraýar öýtdiňmi? Sen Kadiri Allah'ın ismetini arlamada öýtdiňmi? Arlady näme deýin? Dogry edipdir. Behram nerede? Kaçtım. Kellesini urdum. Ödünden itdi. On bar islew ogluny goramakdy. Sen isleýäninde näme tapawdy bar? On näme ýadygy bar? Olaga saýsun. Muny düzüp bolýar, bilýäňdämi? Aysun nerede? Gaçdy, bilemok. Yalan sözleme. Nerede? Bilemok oglum. Men nerden näme gerek? Başga näme gerek? Bilýän, sen ölediň gelýär. Men diňe hakykaty bilmeňi, bagtly bolmaňy isleýän oglum. Senmi? Ha? Sen meni ilguna rüswa eden adam dämi? Toýumy ýasy uran adam dämi sen? Ol toy senki däl. Seni ağladylar. Sen bol. Hemme kişi özüň dur etýäňmi? Ýöne inni gutardy. Inni durmuşymdan bütünle ýok bolmagyň wagty geldi. Düşündiňmi? Çaltyrak. Kadir dur. Beýtme. Kakanky dogry. Sen nämedigini bileňok. Ýöne men bilýän. Sen dudaga düşmeňe kakan täsir berdi. Men ismetiňi izzäl. Adam Hatice. Men diňe seni arlap otaljak bolýanyň gurbany. Kakan şunu bilen üçin meni ogurlady. Ýöne sen näme üçin? Doğan üçün.
Anha şu yeri. On doğun näsaq we uru ağırly. Onu yaşatmak üçin hatijada ýeke täk çykylga bardy. Olam pully. Ýöneň ýöregi rady dälli. Näme geldim? Sebäbi çynlakay bir zat dolly. Seni söýdüm. Tutuşy nejislige, maskaraçylyga garamazdan seni pek yürekden söýdüm. Sebäbi her bir harabada bir magalky edenişin ýydy galy oglum. Sen bu zatlaryň barynyň habarladyňmy? Düşündirjek bolsamam deňlemediň. Deňlemezligi hakyňam bardy. Taslanam seni öldüripdim. Şoňa münasipdim oglum. Men adamyň özgerip biljegine ananmaga mejbur bolýan. Kaka, sen özgörenliňe ananmaly bolýan. Sebäbi eger sen özgörenliňe ananmasam, oň özgörenligine nädip ananaýyn? Men ananasym gelýär. Sen men gelinim bolarsyň. Ýöne bu gedek tuzakçylygyň gurbany hökümine däl. Sen muňa razymy? Inni ählidat tamamlandy. Murat. Sen berdin emişliýäň. Eýşda. Sen öz ajalyň ölmörsiň. Berkirdäm İsmet nerede? Ogly bilen bile gaçdy. Onu gyýdy nerede? Aýsul ählidady boýnaly terkirdi. Häzir dogonyň ýanynda. Demek sen ählidatdan habaryň bar da şeýlemi? Hawa, kakam kömek etdi. Demek onda iş bir ýyl bolupdyr da mesele çözüldimi? Şeýle ýetýän. Inni toy bolar. Hem meňe çagyrýar. Inni barda çödürli. Netip bolsa seni mowlaşarsyň. Gatbegen ýan uya. Sen bagtly bolarsyň. Bolmarsyň. Goý ber ony. Goýuň betet. Ýani ýöre. Oglum, köşüş. Men ağladymy? Gaçmak üçin etdimi? Garşak bolsa beýtmezdi. Ýöne häzir nerede? Gelen oga. Öýüne jaň etdiňmi? Adamlar görübem geldi ýok. Biraz garaşaýdykmy ha? Alo İsmet. Näme boldy? Inni İsmet ağa diýen okmy? Borda. Sen bilen sewdamy gotordy atap edýän öýdýän. Men şopula gözlüken mordam hökman alaryn. Dek oturman. Häzir gulagas. Pul talep etdi.
Aysunam doganam eline. Indi näme der? Gidip halat eder. Kaka, olar oynadan ok. Meňem oýnum däl. Ol gyýdy olara goýup bilmez. Men ýöködüm. Gyýdy bilen oglun nirede? Geç berik, geç. Ýalňyşlyk ýok. Hemme zat gülýäli. Muň üçin jogap berersiň, bilýäňdämi? Sen öz işiň et. Galan nemeni ödüm çöder. Ine pul şu ýerde. Goýber olary. Ýeriňdäki berik ber. An füş golaýrak. Yok. Dur. Hawa. Sen günäň ýok. Bar günä berde. Aysun meni satjak däldiň, etjek däldiň. Haqy derezap. Hadi. Ýedilir köşe derge zany. Ol köçe terge zannan. Hiç açan bolmanyam. Qymyllama. Taşlaýaraňy. Murat ýagşymy? Ýagşy. Kadir. Olun ýaragyny alyň. Ýör. Janymy halat etdiň. Ýok. Halat etdiň. Hakym mar bolsa razylaşdyk. Ýöne eger aýtmaly bolsa, men senden razydyrin Murat. Men gaýtadan ogulma uşurdum. Tawal. Murat ýagşymy? Murat oglum Murat.